İlk bilen suratymyzy oklayasa enter basyas. Şu 120-90 razmerdäki surat lineyka goýdum. Hersiniň arasy A4 razmerde. Şutadan crop instrument alyas. İlk şunu ýalçyksa escape basyas. Soňra bir çuňkdan başlaýas. Ene birinjini şolary saýlap enter basyas. Crop etip qyrkdy. Ene muny sahranyt web girýärse sahranyt edýäs. Şutaýda kaçdy 100 bolmaly JPEG formatda. Aşağıda sahranyda basyas. Adyna da 01 dip ýazýas. Birinji surat tertip boýunça. Sahranyda edýäs. Soňra Ctrl Z basyasda başdaky ýagdaýa gelýäs. İkinjini edil şonu ýaly. Şutaýdan tutup crop edýäs. Lineyka bardyr gökçelykli şoň üçin. Muna ýanky ýaly ýene sahranyda edýäs. Sahranyt web JPEG kaçdy 100. Berden sahranyda basyas. Muňa da 2 diýäs. İkinji surat sahranyda edýäs. Ýene ýanky Ctrl Z basyp şu ýagdaýa gelýäs. 3-nji, 4-nji, 5-nji olaram şonu ýaly etmeli. 6-njyda ene şunu ýaly. Bu A4'de doldurup durman soň gyrasynda boşluk başlar ýalyrak görnüşde çekýärse muna enter basyp crop edýäs. Ýene sahranyt web bulamyň 6-njy surat bolýar. Men sahranyt çekdir ýa-da şutaýdan. Soňra galalaram şolar ýaly. Iň aşagda şunu ýaly. Sygman duran kiçijek A4 razmerde däl ýa-da şonam A4 razmerde kesmeli bolýar. Ene şeýtip kesýäs. Enter basyas. Aşağı setiri şolar ýaly görnüşde kesmeli. Munam sahranyt web edýäs. Sahranyt 18-nji 19-njy surat bolýar da 19 dip sahranyt edýäs. Galanları düşündüňmi beýlekilerim şu görnüşde birden 24-nji surata şeň sahranyt edýäňiz. Şu görnüşde de çykaryp düzseňiz ýanky uly bir surat bolýar. 120-90 razmerde.